Bu wideoda dünýädäki millionlarça adama täsir edýän çynlakaý näsazlyk hakda gürleşmek isleýärin. Haçanda marketde ýa-da bazarda, belki-de bir başga ýerde gezen wagtyňyz kelläňizde bir aýdymyň gaýtalanyp durýan ýagdaýy hemmäňizde hem bolandyr. Elbetde, tutuş aýdym däl, aýdymyň diňe bir bölegi tä özüňi rahat duýýançaň gaýta-gaýta kelläňde gaýtalanyp durýar. Ýöne hiç pikir edip gördüňizmi, näme üçin reňkler ýa-da şekiller däl-de, aýdym-saz kellämizde gaýtalanýar? Munuň bilen baglanyşykly teoriýa, aýdym-sazyň ýadymyzdaky görünýän şekli bilen bagly. Beýnimiziň köp bejergisiniň bardygyna garamazdan, olaryň käbiri beýlekisinden has gowudyr. Ýöne ýagdaýy gowulaşdyrmaga sebäp bolýan gaýtalanmalar ir we köplenç bejergiden soň bolýar. Oňa stuck song syndrome diýilýär. Türkmençe terjime edilende bolsa, ýapyşan aýdym sendromy diýilýär. Iň soňky gezek kelläňize ýapyşan aýdymy pikir ediň. Ol näme aýdymdy? We ony kelläňizden çykarmak üçin näçe wagt gerek boldy? Kelläňizde gaýtalanýan bu aýdymlara ýapyşan aýdym, beýni gurçuklary we nemes alymlary tarapyndan döredilen gulak gurçuklary diýip atlandyrylýan atlary bar. Her kimiň olardan dynmak üçin edýän usuly bardyr elbetde. Bagtymyza bu aýylganç ýagdaýa düşünmek we bejermek üçin işleýän gözegçiler bar. Newrolog lukmanlar kelläňizde aýdymy gaýtalanyňyzda gulak gurçuklaryny meýletin aýdym-saz şekilleri diýip atlandyrýarlar. Bir gözleg adamlaryň 90 göterimden gowragynyň hepdede azyndan bir gezek gulak gurçuklaryndan ejir çekýändigini görkezdi we takmynan dörtden bir adam bu ýagdaýy günde birnäçe gezek başdan geçirýär. Köplenç gulak gurçuklary doly aýdym däl-de, gaýtalanýan tanyş aýdymlaryň böleklerinden ybaratdyr. Bu bolsa gulak gurçuklaryna näme sebäp bolýandygyna we olary nädip bejermelidigine düşünmäge kömek edýär. Psihologlar oňa Zeigarnik täsiri diýýärler. Bu ýerde adamlar kesilen ýa-da gutarylmadyk bir işi, belki-de, düşüneninden has gowy ýerine ýetirilen bir işi ýadyna salýarlar. Ilki bilen ajaýyp sargytlaryň jikme-jikliklerini ýatda saklaýan we tölenmedik ýapyk sargytlary ýatda saklaýanlarda bu ýagdaý görüldi. Gulak gurçuklary üçin bir aýdymyň bir bölegini däl-de, käbirini eşitseňiz hem olar üçin ýeterlikdir. Kelläňizde gaýtalanmagynyň ähtimallygyny aňladyp biler. Radio, teleýaýlym görkezişleri we mahabatlar dükanlaryň fon sesleri ýaly dürli sazlamalarda bir topar aýdym-saz eşidýändigimiz sebäpli gulak gurçugyndan işjeň gaça durmagyň mümkinçiligi ýok. Geçen asyrlarda şol bir zady gaýtalap diňlemek üçin enjamlarda ajaýyp ösüş boldy. Ýazgylar, kassetalar, CD ýa-da internetdäki ses faýllary. Bu tehnologiýalar özboluşly döwrebap döwür tejribesini döretdilermi? Gulak gurçuklary diňe ýigriminji asyr soňky ýarymynyň bir önümimi? Jogap garaşylmadyk çeşmesinden gelýär. Mark Twin 1876-njy ýylda fonograf oýlanyp tapylmanka, bary-ýogy bir ýyl ozal, tutuş bir şäher bellän ritm aýdymy bilen elhenç tutulmagyny suratlandyrýan gysga bir hekaýa ýazdy. Bu çeşme we beýlekiler bize gulak gurçuklarynyň esasy psihologik hadysadygyny görkezýär. Belki, ýazgy tehnologiýasy bilen has köpeldi, emma bu asyra mahsus däl. Hawa, her bir beýik şahsyýet, Şekspirden Eýnşteýne çenli, kellesine ýapyşan aýdym bilen nawigasiýa eden bolmagy mümkin. Aýdym-sazdan başga şunuň ýaly hyýal hadysasyny pikir etmek kyn. Bagtymyza Zeigarnik täsiri bize kelläňize ýapyşan aýdymlary nädip çykarmalydygy barada düşünje berýär. Köp adamlar muny içgin edýärler. Haçanda bir aýdym kellelerinde gaýtalansa, näçe halamasa-da, şol aýdymy goýýarlar we başyndan soňuna çenli diňleýärler. Gözlükler has aňsat ýoluň bolup biljekdigini görkezýär. Aýdymyň soňuny meýletin kelläňizde gaýtalap bilýän bolsaňyz, ahyrsoňy beýniňizden çykaryp bilersiňiz. Zeigarnik täsiri käbir aýdymlaryň beýlekilerden has ýiti bolmagynyň sebäbini hem aýdýar. Her kimiň nerwine düşýän aýdym adatça ýapyşyp bilmekleri üçin gaýtalanýan tegelek görnüşde aýdylýar. Aýdymyň soňy ýok bolsa, Nädip kelläňizden aýdymy çykaryp bilersiňiz? Keşke bilýän bolsam. Iň gowy maslahatym, täze aýdymy meýletin kelläňizde gaýtalap, ýerine ýetirmek bilen, gutarýan aýdym bilen çalyşmak. Ikinji aýdym düýpli ýapylansoň, aýdymdan dynmak üçin onuň soňuny aýdyň. Gulak gurçuklaryna düşünmek adam beýnisiniň zynjyrlaryny çözmekde möhüm maslahatlar berip biler. Näme etseňizem, gutarmaýan aýdym hakda pikir etmäň. Siziň kelläňizde has köp gaýtalanýan aýdymlary teswirde hem paýlaşyp bilersiňiz. Bir başga wideoda görüşýänçek, hoş sag boluň!